Nädip aňsat ýagdaýda bir zady ýa tutmak mümkin. Bu işe başlamadan öň haýsy ýol bilen aňsat ýagdaýda öwrenýän bolsaň, onu bilmegiň gerek. Eşidipmi, görüpmi ýa-da diňläpmi gowy öwrenýän. Birinji adım taýinlanmak, rahat, sessiz bir ýere geçiň we ünsüňizi böljek zatlarda uzaklaşyň. Meselem, telefondan. We benimizdäki öjükleri has uzak gatlap ýaşatmak üçin ýanymyza gök çaýaly biçeliň. Gowy peýdasy bolar. İkinji adım ýa tutjak bolýan zadyňyzy ýazga geçiriň. Bu usul meniň hem has köp ulanýan usullarymdan biridir. Bir zady öwrenjek bolsam şol teksti sesli görnüşde ýazga geçirýän we soňra ol sesi diňleýän. Üçüncü adım hemme zady ýazyň. Aklyňyzdaky zatlary ýatlamaga synaşmadan bu maglumatlary ýazyň. Meselem ýazga geçiren sesiňizi täze bir arasa sahypa geçiriň. Bu ýagdaýda ýa tutjak bolýan zadyňyzy has köp eýe çykarsyňyz. Galan adımları videonun aşağında açıklama bölümünden okap bilersiniz.